Davaralı maksatda çıkış edenler ilke bilen halkara parahatçylyk oýanaşmak ýylyna ýurdumynyň sport ulgamyna gazanlanan ul üstünlik bolup, halkymynyň goňjyna we buýsanjyna urulan Aziýa Futbol Konfederatsiýasynyň çağırış ligasynyň final duşugyna arkada futbol toparynyň gazanan taryhy ýeňişi bilen Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamydy hem de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymydy şeýle maslahat adnyjlary tüý sürekden gutladylar we şeýle ýeňişleriň dowamly bolmagyny arzu etdiler. Belenşi alyga garaşsylyk ýyllarynda ýurdumyzda beden terbiýany we sporty ösdürmek, ilatyň aýratyn ýaşlaryň arasynda sagdyn ýaşaýyş durmuş ýörelgesini ornaşdyrmak, beden taýdan sagdyn hem de ruhy ýaşlary terbiýelep yetişdirmek boýunça ul özgertmeler durmuşa geçirildi. Berqarar watamyzda dünýä ölçeglerine laýyk gelýän sport toplumlary, mektepleri, stadionlar we inçeme sport desgalary gurulyp ulanmagy berildi. Netijede halkymyzyň köpçüliklen beden terbiýe bilen giňden meşgullanmagy, ýaşlarymyzyň sportyň durly görnüşleri boýunça täze üstünlikleri gazanmaklary üçin berk binýat töredildi. Çıkış edenler bular dogursyna durup geçip, ýurdumyzda ençeme iri, şol sana halkara we dünýä derejeli ul ýaraşlaryň geçirilenligine öňe çekdiler. Davaraly maslahat ýurdumynyň meşhur estrad artistlarynyň ýerine ýetirmeklerine, sport baradaky aýdym faly çykyşlaryny goşup, oňatnyjlaryň ruh howiyetligini has artdyrdy hem-de berqarar watamyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň saýatynda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň parasatly başdanlygyna ýurdumynyň sportda gazanýan üstünlikläriniň wasfnamasyna uruly. Dünya çıkan sportumu bilen yarışlar guruyas el berip ele Arkadalı Gahrman Serdaryma şöhret dede alkışlarımız dede yer öme Türkmen sporti dinle öme Türkmenistan şöhret olsun Türkmen sportuna Şöhret Türkmen türbenlermede Şöhret olsun Türkmen sportuna Şöhret Türkmen türbenlermede Ýakynda arkada futbol toparynyň uly ýeňiş gazanyp, Aziýa Futbol Konfederatsiýasynyň çağırış ligasynyň çempion bolmagy bolsa, ýurdumyzda ýokary netijeli sporty we olimpik hereketini ösdürmek ugruna anyp barlayan özgertmeleriň halkara derejesinde rowaşlanýanyny tutnamasy boldy diýip çykyş edenler goňç we buýsançyny aýtdylar. Şunun bilen barlykda ýurdumyzda sportyň futbol görnüşini ösdürmek ugruna ul işleriň anyp barlaýanyny notaly. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň pekin paýgasy bilen döredilen arkada şeýlerde sportyň durly görnüşleri bilen bir hatarda futbol görnüşini ösdürmäge ulun berýär. Bu ýerde halkara ölçeglerine laýyk gelýän köp ogurly sport toplumy, sport merkezi we 10.000 ornuk stadion gurulyp bolmagy berildi. Türkmen sportunyň dünýädäki awraýynyň arşa galmagyna ul işleri alyp barýan Gahrman Arkadamynyň başlangyjy bilen 2023-nji ýylda arkada futbol toparynyň döredilmegi ýurdumynyň sport durmuşynda uly waka boldy. Arkada futbol toparynyň gazanýan üstünlikleri ýerine ýetiren aýdymlarda öz beýany tapdy.
Çykyş edenler bulary barda aýdyp, gahrman arkadamyň arkada futbol topunyň tälimçileri götürgenleri bilen duşup olary ýeňiş kazanmak sezi bilen alkyşlamak biz bilenip ak pata beren sözlerine aýrety üns şekilli. Milli liderimiziň ganatlanyrjy şu ajaýyp sözleri futbolçy ýigitlerimiziň ruhy bilentligini ýeňişe bolan önemli has tartyrdy. Arkada futbol topary billerlen ol anlamdan ruhlanyp ol ýeňiş kazanýarlar. Mälim şäli gahrman arkadamyň futbolçylarymyzyň gazanan we ol üstünligini hemişeli bir taraplamyň şany 30 ýyllygyna münasip sowgat bolanyny hemde gazanýan nowatdaky bu ýeňiş bilen ýurdumyň halkara sport awraýynyň hassa belin derejelere çykýanyny beledi. Arkadagy futbolçylaryň halkara derejesine geçen ýarışda gazanan ol üstünligi parahaçlyk söýüji ýurdumyň awraýyny ýene döwürgedek belende gallardy. Şolar wagtda toparyň agdy ýer türgenlerdir tälimçileriň hünärmenleriň gahrman arkadamynyň insan-perwer maksatly nusgaly görelmesine ýerýänliklerini ýüze çykardy. Çünki mälim bolýaly olar halkary ýarışyna gazanylan pul bayragyny gahrman arkadamynyň adyny buýsanyşlan göterýän Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna aky howonnalyga mätäş şaýgylara himayet bermek boýunça haýır sahawat ganatynyň hasanyny geçirmek kararyny geldiler. Munyň özi gollanmagy we mübareklenmäge münasipdir. Dawaranyň dowamynda sportyň üsüşlerini wasp edýän aýdym sahalaryň buýsanyşlan olmagy onuň ähmetini has tartyrdy. Vatana büyük mertebe Tediyamın sportuyunu Şükran sen nurlu geleceğe Tediyamın sportuyunu Tezin vatan ödeymeler Seni güç var seni kerem Arkadalı serdarım bilen Tediyamın sportuyunu Sportlu vatana şükran Arkadan liderler şükran Kahraman arkadan şükran Tediyamın sportuna şükran Gahrman arkadamynyň başlangyçlary bilen döredilen arkada futbol topunyň Aziya Futbol Konfederasiýasynyň çağırış ligasynyň kubogyna münasip bolmagy ýurdumynyň halkara derejesindäki sport awraýyny hassa belende göterdi. Dawaraly hoşalyk masahatyna çykyş edenler halkymynyň guwançyna we buýsanjyna bolan ýurdumynyň futbolunyň durmuşyndaky ajaýyp taryhy waka münasibetli. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyny hemde hormatly prezidentimiz arkadagy Gahrman serdarymyzy tüý sürekden gutladylar. Buýsançly çykyşlaryň dowamy aýdym saatlaryny goşdy. Olarda Türkmen sportunyň wasfy ýeterli. Sport halkımızın kömür buýsanjy Öňe barýan sport bilen taplanyp Sağlyk adamlaryň hazine genji Ýaşaýarys gençlerden güýç alyp Barhara wa jalya ýurdun akwaly Yemişler bilen, özüşler bilen Öňe barýan sağdyn beden nesiller Yemişler bilen, yarışlar bilen Arkadaly kahraman serdar bilen Dowam eden çykyşlarda garaşdyr hemişeli betarap Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň kararnamaty esasyna 2020-nji ýylyň halkara parahaçylyk oýanlaşmak geldi diýilip oglan edilmegi bilen parahaçylyň ilçesi hasaplanýan sporty ösdürmek uğruna netijeli işleriň durmuşa geçirilýänligi döwletimiziň halkara olimpiya komitetining Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agzasy ökmünde olimpiya hereketiniň ösdürilmegine münasip goşunt goşýanlygy bellendi. Beden terbiýe we sport jemgyýetiň sagdynlygyny öpüşine edýän halkary we döwletleri jewsleşdirýän uly güýçdir. Dawaranyň ahyrny watnaşlaryň adyndan hormat prezidentimiň adyna ýyllanma kabul edildi. Dawaraly maslahatçylaryň ýerine ýetirmegine gahrman arkadamynyň sözlerine we sadyna döredilen öňe diň öňe jan watanym Türkmenistan ýan aýdymynyň ýanglanmagy çäräniň ajaýyp jemlenmesine urly.
yaşam çırağım var.